Ýok, ha bular ýerde erti göreşedi, göreşediler. Alo. Kim aldyr oyunu? Yıkıldan git böyle geçer. Ýok, gerek Şu durşuny ber. Hayır lan. Hayır lan. Akalak. Akalak. Tahirdi kurda tahirdi kurana ta. Kudan vardı. Ne kim? Durmalı da. Garas durmalı. Garas durmalı da değil. Yıkıldın mı? Yıkıldın mı ne be? Şunu mı da? Şunu mu? He? Şunu da aldın mı? He? Dur. Vurdun mu oğlum? Durdu mu? Durdu mu? Durdu mu ver. Ben mi? Ya men görüşmeyelim onunla. Ya. Var ya durdu var ya Mağlup. Var ya. Var durdu. Al Durdu bilen Arslan final. Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Tigine kayma tigine. Varma yanına. Gitti gitti. Ba bar. Homurtma homurtma. Hayır lan. Homurtma homurtma homurtma. Homurtma durdu. Aşağı otur aşağı. Var Aşağı otur. Durdu. Homurtma durdu yerine. Homurtma durdu. Kamera saylan kamerası. Hı. Hala öwrenşene gal. Gal düýn öňün geldi Ukrainada. Demle oğlum. Tahir neydi gani? Tahir neydi gördün mü? Tahir gördün mü? Tahir, Tahir de Tahir. Aýrylmaý çagaçyklar, bölrakda görüşün. Çagalar aýrylmaý çagalar. Aýrylaý. Tahir neydi Tahir? Çekde bık, kalk geldi. Bıkın ne? Bık. Bık kaptılı. Görüş. Dizel olan nasıl? Ay bu niye şonak mı geç otur ver. Hem için vurmadım sana. E bu kim bilen uğraştı Ataşka? Nima, doktor akany. Ýarysda oýnamaňa dedi. Matrasa bolmaýar. Durdu ulukma durdu. Gelsin sen. Çamakda gelsin sen. Gosparadyň agasy. Gosparadyň agasy. Hawa. Öňden gelen ýokaş pälwan. Golüm attırsan kişi. At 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 at. At han. Bas. Ha. Size o bar bar bar. Var var var. Akal bererdiň. Çek kalk geldi. Final. Ortany bassan neme edýär gaýta. Awa bolýar. Gaýta gaýta ne bärräk gelip görüşä bärräk. 2 minutdan. Almaly 2 minutdan. Onu opşy düzmeli ekende. Dakanda alyny düzmeli ekende. Bärräkde ýakalaşa bärräkde. Barýa, barýa, barýa. Baş. Tat sataşdyň ene. Nähili göreşenini bir göreýin şul oglany. Bärki bilen göreşjek kim näme? Bärki 10 millan oglan bilen, 10 millan oglan bilen. Ýa 10 millada ikinji. Ýa o göreş çagyr işte. Ýa şu nähili göreşenini göreýin. Ýaş pälwan ýa täze çykan. Toý köpdür da bu pälwan taplanmandyr mı? Neme dagyny ýok berdi. Täşbirat dawul etdi. Täjek. Owa, olama aş işde mi galýan? Ay bärräkde ýakalaşaň bärräkde. Iýunyň iýulyň onda neme ogly boldy çykyp gaýtdy. Bärräkde ýakalaşa hakky. Şu ýarak geçip al. Bolýa çekip al bärräk. Kaç gün dowam Bir gyrarak. Sağ ol. Ali ýoluň özüni durdy pälwan. Kamera çaýlan. Seyhun pälwan Goçmyrat pälwan. Durda ulukma, durda ulukma. Dessan neydi? Ida ida.